Ondan soň gelmeseňiz gynanarsyňyz. Iň soňky. Bärde turan bolşum nätdi? Günaýdyn. Ertiriňiz haýyrly. Ne? Sen begensiň daň bilen waçy. Aýmele oka gitip gelýär daň bilen. Waçy bilen. Iki bolup gidip gelýär. Irden turýan-da bärde ine şeýdip mejbur turýaň irdençik. Hä Watjan? Hakyky. Gitdik. Düşürdik. Günüňiz haýyrly, bereketli, rysgally geçsin. Bu gün näçinji gün? Ikinji gün. Wah, bu gün guda-da gelene, guda gelsin diýjek bolsaň. Men me pamuk meluha diýjek bolma. Günaydın. Günaydın lokkuş. Jany. Indi geýinip işe gideýin. Size gowy täzelikler aýdaýyn. Işleme ýetişdireýin. Görüşeris işde. Ýatyp galypdyryn-a ýene ýerime geçip laga. Kremlimi çalaýyn, bir çala-çula bir zatlar iýeýin-de, eňeýin. Bu gün bir işim kän, işe gitjek soňam produkta gitjek, hiç zat ýok öýde. Almana diýen iýmän-ä. Ýatyp galyşyma nätdiňiz? Täzeden. Öz-özüme aslynda her gün irden turup göz degirýän. Birinji gara çalýaňyz, soňam güneş krem çalýansyňyz akalym. Sebäbi ilki gara, ilki güneş çalsaňyz birden gara güneşi iýer. Şonuň üçin hersiniň öz ýeri bar. Ine. Güneş bar. Türkmenistanda gara ýokdur, habaryňyz bolsun. 150 manatdandyr güneş. Saňa men. Ýok, Begenç Mähriye jaň edýär. Hmm. Genje bir ökde näme desert diýilýärmi? Piçony bolýar, näme? Piçonylar, gara tatly zatlar ýaman ökde. Genje. Gaty ýöne bir hilep bilýän käbir adam her bir men meselem gaty süýji naharlar bişirip bilýän. Bal ýaly edip. Men şoňa berlen. Waje. Gülmede waje. Edýän-ä ýöne. Sen bolsaň ilem üstümden gülýedi onda. Ýok, gyz men gülemok. Men gülküm ýok diýdi. Ýok, gowy süýji naharlar bişirýän. Ýa naharym süýji bolýar, söz ýok nahar. Ine meselem şuny wajy bişiripdir. Edil marketlerdäki ýaly-la. Ýöne azajyk ýene agyrak almak. Gaty süýji zatlar bişirýär wajy. Berlen sen. Genje. Dogryňy aýt bir zat sorajak. Sora wajy. O ne ýapdyňyzmy gyz ony? Aý her kim bize seret duran ýaly. What jana? Ulanyp gördüňmi wajy muny? Hawa şuny ulandym wajy. Nähili eken? Hawa. Gyzym. Dogryňy aýt wajy. Dogrymy aýdýan haladym ýaman gowy. Hemä bahasy arzan hä? Ine. Hemem bulam gap ýuwýan zatlary. A Men prosta bar alanlar ýazsyn-da hä Altyn Gaýaň zatlaryny. Prosto super super akyl. Men bar-a hä nem bolsa-da güwä geçmesem men hiç haçan hiç zat öwýän däldirin. Owken beýleki sabyn bar-a köpürji Neme sodasy. sodasy. Şu salfetkada birazjyk leke bardy. Ha. Ýuwdum tep tekiz etdi. Gördüm. Elde ýuwdum. Gördüm. Men güwä geçýän şoň. Hakyky ýaman gowy zat. Alyň gallaryň. Açyl sezam açyl. Iş başynda men beýdip kän görýän waka. Muny Türkmenistandan getiren çöregim bar. Ondan soň halwasajyklam bar birazajyk. Işdeş ýoldaşlaryma bileje iýmäne äkidip barýan. Bu gün men uzak gün işde bolaryn. Geliň sizem. Size-de garaşýan. Skidka-da şu günden eýýäm başlandyr. Kassada aýdýandyrlar skidkaly diýip, habaryňyz bolsun akylym. Ondan soň gelmeseňiz gynanarsyňyz. Iň soňky ýylyň skidkasy şu gün. Nesip bolsa. Söýýän garaşýan. Geldim men. Gowumy ýagdaýlar? Bu da kamera alýar, men alýan. Nesip edene bu sagbolumyz geldi. Köp sag boluň gutarypdy. Limon. Men geldim. Men geldim näme diýýäň? Iş başlaýar Sähra abla gelenden. Ýük geldi. Men Sähra abla geldi. Açyp görkezmäli soň görkezäýli abla. Boldy, boldy. Täze ýükler. Täze sabunlarymyz bar. Hä, ony hawa men häzir görkezeýin ilki ondan. Ondan soň paýlaşýan. Ondan paýlaşýan. Akylym hemmäňize salam ilki bilen bara laýk postawçe indi men sizden laýk sorap başlaryn me size gowy täzeligim bar diýipdim bu gün aýyň dördi şeýlemi Aha. Hepdäňem ikinji güni dogrymy ikinji güni akylym indi serediň şu gün şul aýyň dördünden martyň dördüne çenli martyň dördüne çenli 25% skidka Yglan edýäs, kremlerde we sabunlarda geçerli däl, halyda-da, o zat, pakawalda geçerli däl. Ýöne diňe şu egnimdäki zatda 50% skidka, 50%, ýagny şuň öz bahasy 700 lira, göni 350 lira düşendir şu egnimdäkiler. Ine, Razmerleri bar diňe ak reňki galdy dämi Malatyn? Ine halta haltada bar arkaýyn gelip alyp bilýäňiz. Özüňizem şu baýdajyga basyň akylym. Smoldan laça çenlem bardyr. 50 prosent skidka şu egnimdäki. 700-den göni 350-ä düşendir ine. Tek reňki galdy. Ýeke reňki galan üçin. Başga hemme görýän zadyňyzda 25% skidkadyr akylym. Sag boluň söýýän sizi. Laýk bassalar gowy täze towarymyzy görkezjek. Bismillah rahman rahim. Ene. Görkezeýin. Täze harydymyz. Okey. Nesip eden Allaha şükürler bolsun. Haýyrly, ugurly, alny wagty açyk bolsun. Ene. Bu näme zat? Hawa, bol gazançly bolsun. Ene. Gel, ýakynlaşdyryp gyş. Ene seret. Açyk bar belki abla. Ýok, ýok, hiç hökmany. Ene. Açýar. Näme zat bul? Ene. Hem kese, hem içinden neme lif, lifli sabun çykýar. Serediň. Ene şun ýaly. Indi muny nähili ulanýaňyz? Ilki kiriňizi şuň bilen ýumşatýaňyz, bu tarap bilen, ene şeýle bu tarap bilen ýumşadýaňyz. Soňam rezini bu taraba geçirýäňiz. Bu tarap bilen gowy edip kirjagazyňyzy ýuwýaňyz. Içinde-de sabyny bar. Ysjagazam bal. Ine, içinde Haýsy görnüşi bar abla? Hä? Görnüşi haýsy bar? Aloe bar. Ondan soň limon bar. Limon bar. Eukaliptus bar. Ennam üçin. Ine, haýyrly, uğurly bolsun. Ine şu taýjygynda-da biziň logojygymyz bar. Taňryýalkasyn şu wagtdan gutlap ýazýanlara. Ine görkezeýin. Ogurlar podelka etmeliler. Hawa. Ýok edilmezler. Ine. Gördüňizmi? Bahasy Türkiýe bahasy 80 liradan Türkmenistana indi gitýär. Aňyrda bahasyny aýdyp geçer. Skidkamyz başlady. Şul elindäkisi 350 lira düşendir. 700 liradan 350 lira, gön 50% skidka boldy. Galan hemme zatlamyzda, galan hemme zatlamyzda 25% skidka bardyr. Diňe saunda, ondan soň kremlerde, pakrwalda geçenok. Şu wideomy gaýrat edip belläp alyň. Ine, serediň, birje maloşny süýdi reňki galany üçin 350 lira. 350 liradan şu 10 dollara-da ýetenok bolýar akylym. Ine. 200 manda-da ýetenok şulay. Hemme zat ýuw, syk, özümem postoýanny geýýärdim. Şu taýsyny elini sok görkez jügüjigem bar. Ine, şu taýsyny. Gelip alyň, halta-halta-da bardyr. Ine. Haýyrly bolsun çagam. Ýene täze sabunlaryňyz. Alana berene nesip etsin. Ine, endançy iki taraplaýyn. Türkde bahasy 80 lira çykdy. Türkmenistanam baransoňlar nesip bolsa belli bolar. Haýyrly, uğurly, bereketli bolsun Allam. Gyzlar oglanlar şu gün sizden diňe laýk sorajakdyryn sebäbi gaty kän zat görkezjek. Şuň bahasy asyl bahasy ine görkezeýin 545 liradan. 545 liradanam 25% skidka bolýandyr habaryňyz bolsun 25% skidka bolýar edil şu howalarda geýmeli ýukajyk sportiwkajyk. Şeýlemi Ýyldyzym? 500 näçeden 25% gelýär hä? Ine, bu da balagy. Serediň gaty mugt bu zatlar. Hiç ýerde-de bu bahadan tapmaýaňyzam, etmeýäňizem. Ine, gülüm arkaýyn goýuber. Ine, reňk görnüş kän ýumşajygam materialy bardyr. Habaryňyz bolsun jügüjigem bar görkezdim. Laýk goýmanam ýatdan çykarmaň. Akgyş gel. Nesip edenden. Bismillah hawa. Laýk bas. Laýk basyň. Basarlar hökman 125 indirim bar basmasalar bolmaz. Akylym şu görýän hemme zadyňyzda 100 Hop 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 hop. Göz degdi ödýän. Glaza degdi. 25% skidkamyz bardyr dowam etýändir akylym indi özüm geldim nesip bolsa. Muňa seredä. Bulara seredä bu zatlara. Serediň-ä bu zatlara. Gel gyşym. Ine, üýtgeşik-üýtgeşik pletçikler, olar, bular, firminde zatlar, gaty kän zat. Näme isleseňiz Aýmelek magazynda tapyp bilýäňiz. Bul aşaky etažymyz, ine, görşüňiz ýaly. Üç etažam siz bilen häzir aýlanjak, 25% skidka fewralyň dördünden martyň dördüne çenli dowam edýändir. Ýürek goýman ýatdan çykarmaň. Söýýän. Laýk goýduňyzmy? Laýk goýuň urşmajak bolsaňyz meň bilen diýýän. Azaljenýan däl. Goýasyňyz gelse goýuň. Şu zatdan nädip goýmajak? Bahasyny eşdiň 500 liradan. Ondanam 25% hem skidka gelýär diýýän bu zatlar. Aynen öyle. Muda düşýär diýýän bu zatlar. Muňa seret-de, şuny kim äkideňde-de, ine, şuny kim äkidäý, lýuboý adama äkidäý, seň diliň uzyn bolýandyr, özem arassa pagtadyr ine. Serediň näçe sany reňk görnüşleri bardyr ine, korobkajygyny. Joram Hudaý bol etsin, toý etdim, şeýtde äkit, äkit, açyp, açanda-da, waý diýäýjek zady-da şu zatlar. Ine, birem bizden kän soran zadyňyz ýürekli prostin pododýalnik. Ine, buň bahasy näçe? 2200, 600 ýöne. Zat, zat ýöne. Zat, zat prosto. Ine, bu gyzyl reňk hem bar, ak reňk hem bar. Reňkleri bar. Arkaýyn 25%-den peýdalanyň, gelip alyň. Söýýän. Like. Kommentariýa çyrşaň, gowy zat çyrşaň, sögüp ýazaýmaň çyrşaň diýsem. Baýdajyga basyň akyl. Men podpisasiýa et diýemog-a size. Şo zatlary ediň. Şu söwdagärler gollaň bir-biriňizi. Wiý söwdagärler gollamaz urşup bir-birini iýäňizde. Men-ä basýan ýöne Hudaý bar. Kim söwda edýän bolsa laýkymy basýan. Ýöne şeýle adamlar bizi gollaň söwda edýänler hem uruş köpelmez. Gerek zady adamyň öňünden çykýar. Bu nämaý? Olar banya şey azalýan %100 ýuwup sykyberme hiç zadam bolmaýar garantiýa berýäs. Gowy zat eken hä. Näme görkezjek bolýan üýtgeşik üýtgeşik ine prostin pododýarlyklar her hilek zatlarymyz näme üçin bu zatlary ýöne görkezip durun diýýän bolmagyňyz mümkin. 25% skidkamyz başlandyr. Eşitmedikler Eşdenler eşitmediklere eşitdirsinler. Şul aýyň ýigrim şul aýyň dördünden indiki aýyň dördüne çenlidir martyň. Söýün. Zeýnep gyş. Sara abla. Hawa. Sara abla. Bir el, el salla Sara abla. El, el sallaýan. Sara abla burada. Gördün Sara abla. Hawa gördüler. Sag boluň akylym. Şu wagtdan zakaz berip başlapsyňyz telefonlarymyza jogap bererler zakazlaryňyzy alarlar. Men bu gün irräk çykaýyn. Ir diýýän bir sagatjyk ir çykýan sebäbi o zatlamma. Produkta zada gitmeli öýe. Näçe gün ýok bolany üçin produkta ýok. Produktalarymy alaýyn. Ondan öýe gideýin. Öýde-de görkezişdirmeli etmeli zatlarym. Siz bilen paýlaşan. Köp köp minnetdar. Ýüzüni üýtgedýär maň. Köp köp minnetdar akylym. Sen ýokary çykýançaň laýk basýarlar. Gel akylym, gel. Karoçe, 25% skidkamyzy ýene ýatladyp geçeýin. Dowam edýär. Şu görýän zatlaryňyzyň hemmesi 25% skidka bilen berýärler. Sebäbi sezon üýtgeýär-ä. Şoň üçin hemme görýän zatlaryňyz, ine bu zatlar, çaga eşikler, hemmeje görýän zatlaryňyzdyr ine. Ine, ine. Ine bu tarabam şolar ýaly. Näme görseňiz 25% skidka. Ine, gowy zatlar. Gowja köýnejikler, olar bular. Näme görseňizdir, gelip alyň, aldyryň. Ine, gowja zatlar. Garaşýan akylym hemmejeňize. Söýýän.